Gel ben. O baş. Deyin şam bular. O baş Usman. Nisa okuyun, çekip verilir. Bular üstüne süs sönöklödük gelýärler. Aydan okmaýy şu başlygym zat dip. Aydan başlyk. Neme şu başlyk zat buraya şu solan hakkını vereyim de iş yaplarını. Näme dinler mular? Yo, o galana dinin içinde tür maşinle türler. Bunu yankı insan okuyun çekip verilir başlyk şu. Birem toylucu kendine oyun pulu verip dip pulu sorak. Hemmekşem toylucu. Düşünýärmi? Bir iş düzeldimi, düzelmedimi görürler ko. Ha, bu näçe? İşin näme manara? O hakkyn soraýarmy? Ha? O zeret. Askyna gaçyp tura görülen. Eşdiňmi? Sen mi şo hakkyn soraýar? Ha? Da. Dedeme 4 ýyllyk toylu bolýan. Adamdan pul soramady o. Ağam, ben işten hakkını soruyorum. Ben sizden karı soram o. Näme ölüp barýan o işleň dol diýin ondan alarsın puluny. Men göwnüm etsin. Başlık işlem deyimler abla. Diýen şoňa o. İşlet, dol işlet ondan diýin. Diýinsinler ondan gelýärmi pul? Öyle, olmaz. Veli, Seher, okuyanızda teredin, düye ulu mu, pil ulu mu? Ha? Atına birinci soğuk verayım mı? Kaka. Oh. Ustalar iýsini intdiler. Pullarny berär. Ha, hazır oğlum. Yine oğlum, gururasımız yani. Ustalan hakkı şey. Bolýa. Berersin, kovsurarsın. Bolýa. Bolýa? Ağam, ilk beraber hayrat et. Hassa halde yatıyorlar. Deydim yine deyip görer. Nä, ýene şu pulun gurrugmy? Ha? Başlık şöyle yine de pulunu soruyorlar. Bereket de ver, pulunu sorak geliyor da bir gayret eder bu. Bu näme? Fanatikmi? Gurulaşan pulumuzdan gön ýarsyn berýän. Kavul. Hemme puluňy diýip boldy. Dur ödüm diýende şol. Näme başlyk? Getir ber. Ha, nesip bolsa, yok şumat alama. Bolýa hazır, jaňadan başlyk. Gurulaşan pulumuzdan ýarsy. Bak ağamcan. Barfın meren olsa da oğulur, maşin oğlanlar qarışıp dur da gözünü nikip. Yo, şo barsy ýöne men ýarsyn berýän. İş hakkını da ora berýän, düşündiňmi? Kän göwnüm etmedi. Başga rawsalar diýen bolsam bir guna erdiňler, emem men diýişmän ederdiler. Şoň üçin al razy bol. Başlık barını vereyim ele kenim. Oğlanın hakkını vereyim ele kenim. Nerede etmeli ele kenim başlık. He bare, gurulap durmadı. Eşikden çalıştı, ilan arasala. Ağam, oğlanlar maşinle qarışıp dur da. Haklara oğlan ağam beytmesine berey. He mundan ama diýen gari. Bak. Bak. Kaka için pul veray da diye. Pul? Ejen diýse berer oğul. Kaka boğunlukla ağzı ve cemil müdamet o kökpülerle bıraç köprak veray. Bolýa. Üstüne ýene bir 5-6 saňyny goşaly. Bereli. Bar o. Hakan mertdiň bolmy? Bari. Ata, näetdiňiz beýnäňem işleňiz? Saňa dernädim. Ay boruştuk ha bir kerek gitmen menem. Sen pul näme etsek? Pul sorapsın? Men pul sorammaga. Ata, Şuma açık çağılam etsem pul sorady wagtda. vay, atalaryň ýanyny bilemok men pul sorammaga. Ha? Bular men anlajak bolýam ha. Atımar geliyor pulun. Hay, tuvalim. Berekelli. Berekelli. Tuvalim. Näme pul alýanmy? Hey, saklan oğul, saklan. Näme boldy? Pul marketdiler hoşuma dağlap ejeme gerek. Ban pullar. Ban pullar. Şular seni aldymy? Hawa. Hay, oğul. Beýler ulaklarny. Banan, barmy? Barmy? Görýärmi? Öz damarından, öz kanından bolan oğulun seni ağlasyny ähli, ýürüň agran düşýäni bilýärmi? A sen men oğluma. Şolaň ýerine özüň goýup gör, sen meni allap bersiň ha. Menden beter.
öz öýüňe zähmet siňdiren, derini sypalap çeýdip, erteden beri masal ekleme üçin işläp beren ustalar alap bersiň aten. Oğul, bir zady bek belli. Usta sen kapında işläp maňlaýdaryň süpürme kapyň hakyny bermeli. Halalza hakyny, işden hakyny, ak ýürekden zähmet çeken hakyny. Düşündün mü oğul? Şunum hak. Var. Berilmedik ustalarının hemmesinin hakkını ver. Yine de al pul. Hukman baran hak. Adam ol. Hey.